Biz Uhudu sayarız, Uhudan bizi sayar deyipdir. Hormatly Türkmen hacı dowamlamaz. Gelen yerimiz Uhud dağı. İslam tarihi üçün gynandyrjy we sapak gören bir söwüşleriň biri bolupdyr. Ýöne gynançly bir ölümüň kän bolan bir söwüş bolan. Indi bu söwüş nädip başlaýar, nähil başlaýar? Bedir söwüşini musulmanlar ýeňýär. Ýeňýär bolan düşmanlar musulmanlardan arny almak üçin Uhud söwüşini ilan etdi. Olar 3000 adam bolup gelýär. Musulmanlar 700 000 adama ýakyn bolup gelýär. Sağına seyredin. 3000 nirde, 700 bin adam nirde. Peygamberimiz soraya, söwüşe gidelim mi, gitmeyelim mi deyip. Sahabelerden soraya. Sahabelerim gidelin diye. Şu taýda en möhüm zatlaryň biri Uhud savaşyndaky möhüm zatlaryň biri maslahat. Maslahat etdiýär Peygamberimiz bilen okmy Peygamber al söwüşde şunday kynçylyk çekjegini. Ýöne köpçülük söwüş edilip hemmesi bir agzda bolan üçin näme etdiýär? Peygamberimiz kabul etdi. Şoň üçin hemme edilen her bir işte birinji bilen maslahat salmaly. Yani bu bir musulmanyň wezipesidir. Soň arkada görýän yerimiz ine şu taýga Okçular tepesi diýilýär. Okçular tepesi. Söwüşde Peygamberimiz şu taýga okçular çykarypdyr şu depe. Düşmanlara ýaýatyp ok atar ýaly şu taýga çykarýar Peygamberimiz şunu diýär. Ta ki söwüş bitti diýip men habar berýänçä Okçular tepesinden düşmän diýär. Söwüşüň arasynda gaçyp gidip barýar düşmanlar sessiz bolýar bolan. Okçular Peygamberimiň täze şunu diýär. Ok diýmäkä ýarysy düşýär Okçular tepesinden. Peygamberimizi dinlemän düşýärler. Şoň üçin dinlemedikleri üçin şu söwüşde has köp kynçylyk çekýärler. Bu söwüşde en gynandyrjy zatlaryň biri Peygamberimiziň amjasy Hazret Hamza vefat etdi. Peygamberimiziň dişi kırılýar, yüzü yaralanýar. Yani alemlere rahmet olan Peygamberimiz kynçylyk görýär şu söwüşde, gaty kösenýär. 70'den käňe şu görýän yerimizem ine mazarlyk. Ne şu tarap mazarlyk. Hazreti Hamza we 70'den käň sahabanyň mazary var şu taýda. Allah olara rahmet etsin. Bizlerem İslam dinine ve Peygamberimiz ümmeti bolup doğru ýoldan gitmän we hakiki iman gazanyp şu Peygamberimiziň ýoluna sahabeler ýaly İslam'a eýe çykyp İslamy ýaýan bir millet, watana peýdaly bir halk etsin inşallah. Yani şon ýaly möhüm bir dawa bolan, insan ogluна ders çykaran bir dawa bolan. Yani şu daw görýän daglarymyz şu taýlar şeýle Uhud dagyna şu görýän dagymyz Uhud dagy. Bu dagy Peygamberimiz hem sevipdir. Biz hem Uhud sayarız, Uhud'dan bizi sayar deyipdir Peygamberimiz.